Ey, oğlanlar. Söygülleňizi aldatmaňy, oğlanlar, böýtmäňi. Bugun mana joram etdir. Kara der ak köpük bolup aglak gelo. Dur diýdim o, bir gel sen diýdim. Näme boldy diýdim o. Nämemişe söýgülse akşam mana başga bir gyz bilen ýazyşyp oturmuşum şonda tutupdyr söýgülsini. Owa. Maňa aýdyndy näme etmeli? O münle goda oturundy näme etjek mana sen diýdim o. Indi maňa aýda soň aýda. Şolar meňle diýär jankık-junkuk edýärmi ka diýär. Dura diýdim o. Jankık-junkuksuz bir hayat barmy? Jankık-junkuksuz bolmaz diýdim o. Ha, sen beter aglady. Beter aglady uro. Dur diýdim, aýral diýär maňa aýdy. Ay, dur men özüm aýramagyn tek diýdim o. Jankık-junkuksuz bolmaz diýdim o. Gomeň o. Otyňyzmy? Mana adam pagy käpille oturyp burada pikire do bileňizmi? Mana men 3 ay, 3 gün 2 saat pikir etdim. Adam pagy var, kemirskal bolmasyn ey. Kemirskal bolmasyn o içili. Mana men beri algyma, algym. Algym berige dön şoray, algym berige gido. Algym berige bolup galo maňa, özüme gelo. Algym berige bolo. Bana äli boldy. Tüfpü tuf diýesim geler o. Tüfpü tuf diýip kutul meňli diýesim geler. Awa. Bu algy berige dönmese bolano, maňlaýgar adam paky. Mena şonna boldy meňdi bilem o siz näli? Bu kelakkamyda ma gidip barýa ýokary. Kelakkamyda usta Indana otur bermeli kadanyň bedin bitin aşap. Awa mana gaharym yaman getiriňiz bolyn. Öňüme men kellem mana çiýiň maly bolansoň. Olam bir ýano, birim söno. Haýano hem söno. Mana indi siz näme diýjek bolduran bolsaňyz mana meň ýüzüme ýapyşdyryp bileňiz. Näme diýjek bolduran bolsaňyz şeýere ýapyşdyryp bileňiz. Maňa o aňardan gep gürrüňiz gelmesine akylly bolmaýyn de, bötmäňin de. Gelney mala koýsyň ey. Yaman gowy doray be. Çay bilen. Gaharym gelo bolyn gyýgyrtaňyz ey käwat, gyýgyrt maňa böt. Maňa men bir gyýgyrsam goýup bilem o ey. Bötmäň o. Mana.